Ha, prodüser bolmaga näme üçin başladın? Näme üçin başladym? Çağalypdan şu saz näl düzülýär gyzyk boldy maga. Ha. O aydym dinlenýär, şu näl düzülýär, näl neme dilýär. Ondan soň gyzykdan başladym. Bolup başlady, başda eşdýän halym edip başladym. Ona özümden başladym. Bollu gitdi, howes bardy bilemem. Dinlemek däl, şu döretmek ýalak neme bardy da. Islew bardy kiçiken. Döretmek o. Dinlemek däl, döretmek. Beter gowuram şonda. Aydym taly. Şu wagt seni esasan bizim dinleyijilerimiň hemmesi öz dinleyijilerin, jankörlerin hemmesi rapper diýip tanýar. Bir näçe ýyl bäri sen esasy aydymlarynda Gyzylar Beats diýen sözi köp gaýtalýar we men pikirimçe bu sen labeliň bolmaly, şeýle dämi? Şu neme, men saatçy da beatmaker diýilýär. Beatmaker. Şu beatmakerlaryň hemmesi özüniň bir möhürüni goýýar başynda. Ha. Ana şu möhür bolup, o şu ýerde gurulur. Orazak doýdýar şonu. Şu atky Serdar Şahar öňkü gyzlar bar. Gyzylar bar. Kimedem şu taýdan bolamazsaň, şoňa meň deşedip Gyzylary. Gyzylary. O Gyzylary Beats diýip şu deme möhür bolsun diýip de. Ana label mi däl bilemok ýöne ne. Soň ýöne label bolup gitdi de, şeýle dämi? Hawa. Marka giymen halaýanmy? Ýok. Yani özüňe näme gelişse şonu giyýän şeýlemi? Ýa-da özüňe nähili Laýyk geler, rahat. özüňe nähili giymen näme rahat bolsa şonu giyýän. Diýmek hiç sil marka saýlaňa. Ýok, saýlama. Gelecekde marka döretmek üçin özüň. Ýok, kän egneşe gylamam. Ha. O halamayan, gazmayan zadynyň başyna barmak bilemek dogry däm kädýärmi? Şuň günü Gyzylar Beats labeline men eşitişimçe we görýän iksan aydym şeň var şeýlemi artistim var. Yani iksan artistim var. Hawa. Bulary näme üçin saýladym? Ýanky ikisini. Biri Mäti. Dogry dämi? Hawa, Mäti we Parahat. Mäti, biram şu Parahat Turjaýew. Bularda hani nähil ütköşlük gördüňde we saýladyň. Ya özüň hani birini saýlanda, yani artist hökmüne saýlanda bir ütköşlük hökman bolaýmary kadýan. Hawa, birinji bilen bulan ikisi bilen mara men öňden mer dost gatnaşyp gelýär. Ama o wagtlar öňe kellämede gelen wagtda bir prodüserçilik etmek, artist yetiştirmek kellämede gelen wagtda onuň birinji men Mätini aldym. Şo wagt gözläp bir pikir berdi, özüň döretip bilen, özüň ýazyp bilen. Birine de ýazyp, birine nemesem, label ýalyp etsemdi bir pikir berdi, şondan gözläp başladym, adam gözläp başladym. Ýyr gözläp başladym, oglum gözläp başladym, şondan gitdi. Mätem gapdylym da mydam, o kelläme degeden ha. Ona birden kelläge geldi, tans edibilýär, öňden tans çykarlar, o tans edibilýär. Kamera gowurýar şonu, bu hile fotogenişini ýalar. Ha. Buradan ay neme vakallam memetdik ýoş bolar diýip şondan esasy anamly, esasy köňe dostum şonçu. Ondan soň Parahat öýdi, diýdi men diýdim şeýdip nemetdik de Parahat bilen Parahat uje taýýar artist boldy. Awa şonu diýjek bilen Parahatyň öýdi. Hawa. Aýdysy gowy. Hawa. İstenlik aýdy bile istenlik stil. Men plan stilinde diýip neme oturanat da. Hemen öňden bir tanalýan olamdan birde. Hawa, öňüm tanýmaly. Toýlary bar. Muştoklary bar. Muştoklary bar. Taýýarjak da. Hawa. Taýýarjaklar da. Hawa. Bolýar goý. Hani bulardan näme garaşýan gelecekde? Ýanky iksan artistinde nämelere garaşýan? Ay görmeris Parahatyň öňkü muştoklaryny gidirmän, öňkü Parahatlaryna goýup, ýöne biraz ütköşmeler. Silni ütködýär. Biraz dowra berarak etmek maksadym var. Mätini diňe dowra bera. Tans bilen bagly, özüm tans bilen. Hawa, tans bilen. Sen ondan noldan başladyň da Mäti şeýle dämi? Hawa. Parahat Turja bilen şu wagtyň döwrüne raýat aýdymlary ýazmak. Hawa. Orada taýýar, gitara çalýardy. Ýyjak bolam aýdym zady düşünýär. Düşünýär. Parahat taýýar o tarabyna.
Şoň üçin öňkü muşdoklaryny ýitirmän, paragat durjak, başga adam edetim gelen akda, öňüm gowurlýar. Öňüm gowurlýar. Menem şonu aýdasym gelýär, öňüm tanalýan olan. Şit tip näme düşünýär? Şit tip köp adam. Hem adama diýmäýin, ene köp adam bilmeli şolaýdy. Köp adam gowur dinlemese de bilmeli ýatdan. Bizar bolmaly şolaýdy. Men şoň hit Menem şeýle pikirde sebäbi şit diýilende hemme dinleýijiler şäherde, maşinlarda, magazinlarda, hemme ýerde şolaýdyňdan dinlenenden soň hit bolýar diýen şeýlemi? Menem pikirim şo. Ýani öz dostlarlaryňa, öz tanışyňa dinlenene diýip o hit bolmaýar. Hemme kişi hemme ýerde. Onu näme üçin käbir saytlarda aýdymy goýandan soň, hani aýdymy goýýarlar we şahanan hit diýip ýazýarlar. Muňa nähil garaýan? Ay o gelecek alyanlarlarda, alyanlarlarda. Şo, anam bilen goýanlarlarda. Täze goýanlaryna ýazýarlara diýen. Hem täze goýýarlar we muňa hit diýip ýazýarlar. Indi dinleýijiler öňde çekmek üçin nemedir? PR hot bolmagy. PR hot bolmagy. Aýdy men tek çykmak, ýani çykanda hit bolmagy haky ýok. Wagt bilen barlyk. Wagt bilen barlyk gaýdy. Şo, diýeni öňe heret ýandyrar, şular hit bolar diýip. Şoňa da goýanlarlarda. Senden hide garaşmalyň biz. Ne hit bolsa? Näme hit? İşleýär. Sebäbi näme? Öň kaýdymdan da goýçyk bolmaly, kynda. Öň kaýdym täze çyksaýdym, öň kaýdymdan gowulmaly. Şoň üçin men günne çykaryp baramak, şoň üçin eglenýän bir açyp, taýlaýan, kirlenýän. Oturup ýagaýynýan bilen ýatyp bolanap da. Alham gelmeli, bilema. Şoňa rahat bir näme ýagdaý görmeli, öz-özünden bolup giden akda. Ne tip bolsa, işleýär. Ne tip bolsa senden hitlere garaşýar. En köp dinlenen aýdymyň. Aýdy men özüm özüm boýunça. Özüm ona jogap bersem bir hilýöne. Ne pikir edýän? Haýsy aýdym fanlar bana, görülen fanlar. Mesela YouTube'da çepesaga kän şuwa. En känim şol öýdän, bir ýere goýman. Beýlekler hasaplap bolar. Her kanal seretmem soň her kim goýupdyr, onu otaýda mesela muňa da görülen otaýda 10 muňa da görülen faýlap. Men pikirim şu çepesaga gaýdýan menem. Şeydip şol kisip bolaýmasa? Şeýle pikir edýän. Atellere dinjelmany bar ýa. Mesela yani atellere dinjelmany bar ýa. Yani diýeli konsert boýunça, yani toýlar öýdende, atellerde galýanda, barmaly bolýanda. Atelle baranyňda, ýerden gaýdanda, atellen alt gaýdanda adam bolýar. Atellen? Ýok. Öz atlam ýatdan çykmadar hadi. Öz atlam hala göplenç. Hani şıppık diýdi ýa bolmasa şampun diýdi. Ýok. Şoňa aknemäňi bar. Ýok. Alqaýdyp görmediň hiç. O nämetçi onu alqaýdy? Käbir adamlar alqaýtma nemesi bar, da pulny töledik diýip. Ýok, men näme ýa-da. Pikirim etmendir onu. Şöyle zatdyma galmasa, kuplen zorap galýa. Zorap galýa. Owa, ýa meselem, işlem käwap, çalsyn ýa, galýa, galýa. Aýana alqaýdyp göremem. Alýam bar peýdina bar alýam. Ýok, galýa, näme? Sen gaýdýan welaýatlarda mihmandana atele girilýär. Onuň ýygyna barýança. Doğru. 1 milyon soň näme derdiň? 1 milyon soň. Kirlenmeli. Bilemem, işe yatırardım şu aýdym fada yatırardım. Bilemem, bir studio, giyin, bir meýletdiň, rahat bir arkaýy giýjegini diýsek bolan studio. Studiodan galan näme derdiň? Bilemem, bir näme howasym bar men. Kafe, restoran uğruna howasym bar. Özüm nahar sürmän gowurýan. Käwat Instagramda görýän. Käwat goýýan şonu. Özüm gowurýan. Şo edil aýdym fada daşgaryn. Mesela ýagdaý bolan bolsa, ýa-da utanmarsam bir ýerden ýa tapanmarsam restoran açar. Restoran açar. Kumiriň kim? Edil Şuwatmy. Edil kumirim Tupac öňküler.
Rap diýilýän zady tanadan da esas. Başlana da ýöne esasy popular neden rap Tupac. Michael Jackson şolar da. Sebäp olar öwrüm edenler. Bir ýolda öz uğruna öwrüm açy edenler de. İşiňdäki prinsipiň näme? Prinsip. Yani Gowutmaly hemme kişi halamaly. Meselem halasalar halar. Men özüm odum men öz filan edýän menne şo ýok. Täbi polybom artistsen. Artist islerini artist. Yok man aydın fazla da. Artist bolup gidýär. Hudojnik artist bolup gidýär. Bir kinolara düşen aktörler hemmem artist bolup gidýär. Şolum esasy maksady dinleýijilere ya ýazgylar, okuwjylara yaramak da. Men şu prinsipim şu. Yaramak şu hemme adamlar, hemme bolmasa da köp adam halar ýalak iş etmek. Esasy şu. Näki gysgaçarda hit etmek de. İşiňdäki prinsip. Etjek mi hit et, bolmasa etme. Şu men prinsipim. Bunun aýdym çykaryp ýatan haýry ýok da. Hit dinlenmese. Dinlenmese haýry ýok. Meňem pikirim näle aýdym ölýär da. Aýdym ölýär, on klibe medilene. Dinlenen ol we çykdyjyly bir aýdym boly galýa boldy. Çağa kan nägiliňiz Peter? Nägili. Ýadyňa düşýärmi? Çağlar ýal, çağa hemme çağlar ýal, çağa gelip diýip. Şu çağa kanmasa da aýdym faza howat, o wagt beýleki kasetalardy, pul üýşürüp şu wagtlary hemme duýdum. Şu wagty 5 manat bolýar näme? Kasetalar baglara gidip şu ýygrap kaseta çöpler ýörler, gowarandy menemi. Aýdymçylamy. Onu futbol oynayardım. Ona okuwum mektebime, o bekdim otarama. Bäşikçi doğru. Nu klublar dişdik gelýär. Şody. Taýyqsyl hemme da o. Bäş okuýardym men. Hemme näme dersler hemme bäş oturdum. To'g'ri, men birinji ýerde eşitdim. O wagtdadım hemme bäş. To'g'rimi? Bilema utanýardym men şu enatamy masgar etmekden men şonu ýalak bir hille. Çağırlýar da onu. Mesela ikili galsaňa günnölüňe gidýär, ona föwýärdiler neme diýär. Edil urup oňalaga da ýöne. Razy edesin gelýär, begendirsin gelýär. Neme aýdyn? Oňalak barmy ýok bizim klasymyzda şonu ýalak öz aramyzda ýaşy bar. Meselem günde 6 sapak barmy? 6 dersam hemmesinden bäş almaly. Hemmesinden. Onu hepden atacağım, o yaş 2 hepten 3 hepten gitti de hepden atacağım, iyiyle beşikten ne olup. Sonra bakalım, oğlum seyret 5 tane var, terim koyayım, at diyelim koyduruluyat öyle yani. Son yalak değil, ne çağırtam şu, üt göçük. Onunla sen kafe açarsın inşallah. Ne futbol mu? Ne futbol mu? Profesiyonda en kıyın zat. En kıyın zat? En kıyın zat şu tanımalık kolayması. Yani hem adamlar yani mesela hem adamlar yani bolup onun bolosunu geliyor. Mesela arkayın şahara çıkanda ya avtobusa minötün avtobusa minötün ya. Mesela bağların içine girip gidip bağlarda bakaladıp yo aradan sonra yıkılıp başlasın geliyor. Ona verdik bolana. Oturup çiçeklersin geliyenler koçadır. Mesela bağlarlar bilen bir şov olmasa atak kıyın adı yok yani men üçün işte. Men üçün bine aýdyp bir lezzet almak. Durmuşda. Haýsy güýjüň bolmagyny isterdim özüňde? Hemmesi bolsa bolýar ya bir daýlamaly. Ýok, bir daýlamaly. Eşya kruk nalan der. Ya neme? Neme diýär, näme şo? Teleportasiýa. Belli, bir saniyeden çykýar. Saniyene göçýär. Şowlaýmasa Şowar sekundda şowar sekundda mysal üçin başga ýurt. Teleportasiýa. Şey ýurt gederdim. Dünýäne gederdim şey. Bilet alıp gezmek. Yo, on ýaly tam gitdim. Berlin. O çykdaýjyňam ýok. Yok da gördüm, evli başlayan gördüm bolly. Mesela çykdaýjylar. Yok, ondan hem derli. Düşündüm. Mesela studiýa gidýär, wagtyň alýar. Ýol ogry ýam, howusyny açýar, ýene bir zat. Garad Gerek bolsa sen teleportasiýa bolmasy. Şowlaýmasa,
Tabi vakti ne etmek ama. Vakti taratmak, olum bağ oluyor. O yöne bitir değmedi öyle. Bitir değmedi. Yadında kalan konsertin. Yadımda olan konsertim. Ay köpsem yadıma düşüyor tabi. Edilken konsertin. Esası konsertin. Esası. Sen men yadıma düşüyor konsertlere köp giderdim. Hava. Yadıma düşüyor. Deme olaymasa. Kan gittim konsertlere. Hava. Bu şu konsertlerin arasından vilayetlerimizde, etraflarımızda konsertlere gittim. En esası yatta kalan. En esası yatta en birinci konsertim ömrümde. En birinci konsertim. Hava. Hazır sana ayda 2008 oluyordu. 2008'de okuw oturduk. Yadımdan, son üçün yadımdan çıkan. Okuw oturduk 24'üne. 25'i, ne bileyim, dinç günü mi? Son üçün biz 24'üne oturduk. Uçurum 24'üne ol, yadıma düşüyor. 24'üne uçurumumuz soğudu. Akşamım otla mindik, koyda mindik. Levaba. Ya daha sonra ya Levaba. Levaba ödüyor. 25'ine de uçurumlar için ölmeden uçurumlar için konser verdi. Sonra yok ölmedi de Mehri vardı. Yalnız Berdi vardı. Solumuz olup gittik. Sonra yardımdan çıkan. Ya ölmeden uçurum. Bularım uçurum. Bularım konsert kovaştım. O bulara da biz kumir. Hemmezi kuyğurşup. Bizden birinci gelip görüyorlar oynalardı. Kuyğurşup, surata düşüp ya o vaqt köplenç gol yani. Gol çekip berip. Özüm uçurum, bularım uçurum deň duşlam diye. Şondan en yadımda balam son. Konsert kovaşadı o vaqt. O dipmedik. Doğru ya bir konsert balam. Öňkü S-Beater bilen şu wagt S-Beater'ın ara tapawdy. Öňkü S-Beater ýasty. Öýlenmedik. Howatçan diýen barada. What açtym. Öňküden ýaş bolsaň ama öz gelip durup bir ýerde durasyn gelen, onu edesin gelen. Bu wagtny öýlenýän braç oglum oýnasyn gelen, ogul zasyn, oğul oýnasyn gelen. Bir hile. Diňe şol ýaş tapawdy diýär. Ütkän dapýar, ýa-da şu ýaş howatçanlyk. Öňkü üçkän bilema. Alhamam o gelýärdi. Öňkü ýazýan zatlar käwa dinleýän bolýan. Men net ýazdım hamyny ýazatlar diýdir ýa-da. Ha. Bana da bir kısanan ýazypdyň ýadyma düşýär. Hawa. Rap aýtmana başlanýanda haýsy rapperden ilham aldyň? Neme? Howatdyň näme nemedi? 50 Cent, Eminem, 50 Cent. Esas şolar. Ona Sean Paul, Brad Hinden'de Sean Paul'lar. O ýene üçden şu adam aýdmaýdy. Üçden baş şu adam. Üçden Eminem. Feýden şu ýaşaran ýalyk bolýar. Ýaman o neme rekord bar boýup dur. Neme şu näçelik görülen prosmotorlar var. Rekord bar boýup dur. Şolar bolaýmasa Tupac Tupac tanadym. Tamam. Ene ýaş döwrüň haýsy rapper ilkinji görseň doğrudan şondan hem ilham alyp başlaýanda soňra hani içine girip başlaýan Onun içine girip men näle pikir edýärdim? Meselem 50 Cent mi? Raven okuyara şo sözüne mödýär, sadyny mödýär, şon ýalap durýardy. Hemmesi. Ona öwrün başladym on ýal därken. Rapper bolmak aýratyn hökman näleken nemetmek. Sady ýazmak, söz ýazmak hökman näleken. Men şo hökmany ýydyrýardy, özümçe ýitip başsam. Tamam, gyzyklançam. Ýöne öz ýazýanlaram bar. Şu wagt rapperler özleri ýazýanlar bar. Sadynym sözünem. On ýalaram bar. Teňe mödün ýazýan sadyny sözüni. Yani prodüser bolmaň öýde bir asly şundan başlaýar. Şeýledämi? Sebäbi ýa-ni öz artistlerine özüň sady ýazmak, özüň söz ýazmak. Prodüser neme? Olguna mesela aýdypdym prodüser şo bir wagt döredýän adamy diýilýär. Prodüser bolan okman meselem, şoň seredýän ýa meselem şoň çykdygyny çykarsaň o prodüser de ol sponsor bolýar. Menajer we sponsor we image seredýän adamlar diýilýär. Image maker. Image maker. A prodüser bolan imini bir döretdimi? Ýasadymy şo prodüser bolýar. Şo men famylym şo men hem prodüser ekenim şo. Hem prodüser hem neme? Hem rapper, hem aýdymçy. Prodüser, aýdymçy,
Sebäbi sen sözüne mi ýazýan, sazyna mi ýazýan? Hellem diýär. Rap aýtýanam we ondan daşa 2 san artistim var şu günde. Doğru değil mi? Prodüserçilik öňünde edip bolýar. Başga ýerde edip bolýar. Edize olanım rap okumak bilen prodüserçilik ikisi başga näýe, başga kär. İkisi bir kär däl, aýry-aýry kär. Süleyman, mesela için Instagram'da ve YouTube sahipalarımızda, yani YouTube kanallarımızda näme üçin dinleyijiler şoňa agza bolman görýärler. Bu arada näme aýdyp berse? Yani agza bolmasa bu bolmazmy? Yani insan sebä olan meselem 100 000 adam görýär, şoň 50 000 agza bolman görýär, 50 000 agza adam görýär. Dogry dämi? Hawa. Hani harlayan olsan şu aydımçyny ya bolmasa rapper aydımçy agza bolup görsen bolmazmy? Ya bilemek pikirler değişýär kan, ya pikir edýär. Men bilemek şoňa men düşünemek. Men meselem özüm agza bolmagy öz gowaýan kanalyma. Benim özüme gyzykly kanallara. Neme bu üçin bolup biler. O diýen kän izleyine video goýlanak şoň üçin bolup biler. İzleyine goýsan şoň sypdyrmazak bolup agza, esas sypdyrmazak bolup agza bolmaýar. Agza bolmaýar. Hawa. Abi o 2 aýdan 3 aýdan bir klip goýan, onuň üçin agza bolmak gerek. Ýazdan çykýar. Hawa. Ýaltan ýanyrlar bilemek, men şoňa düşünemek. Aslında agza bolmasyny islerdim. Hawa. Hawa men jowat bilemek bolmaýarmy, näme? Agzam YouTube kanaly ýöne görýänler, meselem 700 näçe ming şeydir. Hawa. Ya meselem gownun ba 100 mingden geçdi. Ýene känäre? Go 15 ming, meselem 15 ming agza, 15 ming prosmotr bolan. Man kän. Durmuşda bir nakly eýerip şoňa görä hereket edip ýaşaýan naklyň barmy? Nakl. Naklada. Nakl mı kaçı? Kim bol adam bol? Olamaz nakl. Şol bolaymy esas. Kim bol adam? Şoňa görä, şonu bir esasyny men tutunýanda şey demi? Esas adamçylykda, halatda, esas adamçylyk. Düşünmeli bir-birine. İstesen diýen. Başarsan gollu vermeli. Doğru aýdýar. Özüne basýanda. Meselem bir köjüm bolanmarsam meselem bir saýat bolmaz. Dostlanma, tanışlanma, gollu gerek. Filanşy. Onuň menem şoň üçin başardygym. Şu adam bolmagy köp tap girýär. Adam bol diýmek. O adam bollaly, adam bol. Iň bolmanda bar. Adam bol. Doğru aýdýar. Rapden soň sebäbi sen diňe rap aýtýan we arasynda başgarak aýdymlara aýdýan görýän. Rapden soň aýdymyň haýsy görnüşini halaýar. Şo neme? Pop, R&B, R&B. Ýakynna. Hinglen. R&B. Tom başladı. Benim bu öğren silemin bir R&B. Aslında başlamada şey. Neme? Rhythm and blues söýýär. Rhythm and blues. Rhythm and blues. Blues'un ritmli görnüşi de. Rap aýtmana başlangda üstünden gülen boldumy? Yok. Täbi neme? Täbi birinji ýazgyny ýazmakam öýdüken men diýene neme? Näýlen tejribem artdyryp. Ýaz öýde ýazýardym beýlekçe nauşdyp durar mikrofon. Şonu ýazýardym onuň sağlama mesele bu birinji döwreden sağlama gidip buraya bakasam gülördüler. Birinji sağlam da öwrenip ýasak görüp onuň kompýutera geçdim. Birinji sonra PlayStation'da başladym. Şondan sağlayan disk bar eken. Sağlayan disk bar eken. Şondan başladym onuň kompýuterda programma gözledim, tapdym. Birinji Fruity Loops işlerdim men. Nikolay Yakimov verdi, kolu var ha, şo verdi. Onuň öýde tejribem nemetdim, ýazdım, daşyndan dinläp gördüm, bir dostlarlama. O hemmesini dinletmedim, utan. Onuň birinji ýazgyny ýazdyk, eýem şolaýdym, konsertde da aýdylýan aýdym, boldy, gallar elemedi. Gülen ýokdy. Gülen ýok garyn. Ýöne öýdäkiler gollanatdy. Hemçin? Düşünen attılar da o. Ne bir direk wagtyny gidip ben ham fikrap ben atdyp. Aslında ýöne rap aýdyp
ilkinji purgadan senin kan diýen. Bolup biler. Men pikirimçe. Yok ýöne. Bolup biler. Öňem konsertler berýär bowlarlar bada. Dizet bady. Ýöne gadan ýadım kawny bilemek ýöne. Şo zada diýen aýdan aktarda. Konsertler berýärler. Aw Gülşat kurdu bilen ýadyma düşdi. Onunla bir fit mi ka diýen, näme öz aýratyn. Aýratyn o soýly konsertler ýokdy. Bolup biler on men edil anyk bilemek ony. Dünya tarihinde iz goýan bir şahsiýet bilen guruluşmaly bolsa, kim bilen guruluşardy? Bay bu. Kim? Bir ýerim saýlasan. Kim? Bak. Eş öýde gurumdan biri öler. Kim? Yani iz goýan adam kana her sferede. Mesela esa almyýatlarda, mesela Einstein var. Ýöne men oňla görşenim bilen men onu aljak badym ýok da. Men öz ugurumda biri bilen, mesela bilemem. Tupac bolar, ya Michael Jackson bolar. O şon ýaly öz şu aýdym fazdan şu diýerlerden hem görşesim gelýärler bar. Diýerlerden doktor diýe bar, fazdan. Hem rapper hem fazdan olam, hem rapper hem prodüser. Kimi saýlardyn? Bir ýerim saýlardy. Jackson molaýmasa täbi. On Karol. Dünya garaýşy ýükköşük de, ugrum etdi de, pop karol, pop diýilýän zady. Döredin diýsem bolýar da. Öz oturun ýerine, öýdi diýen ekenler köp bar. Aýdymlaryny, faalaryny, oturun ýerine videolar bar. Hengin tapýa, ona faalyny, basyny tapýa, öz agyny, ritmini ýetişdirýär. Onun şeyi tavanlarını aýdýar eken. Şoň üçin men Michael Jackson, şon faýda. Dinleýijilerine aýdasyň gelýän zatdamy Instagram, YouTube tapaw diýok, öz dinleýijilerine. Aýdasyň gelýän zat. Ba, dinleýijilerim diýip Instagram, YouTube soň çykdy. Dinleýijiler on dinleýijilerim şonu bilýär da soňdan. O taýda ýok dinleýijilerim, ba. Şeyde mi? O düşünmeyen, girmeyen dinleyiciler kan, diskte var. O kan. Son çıkmadı mı bu atlar? Benim garra adamlar. Son çıktı ya aslan atları. Ya son çıktı da yöne esasen son orada trendde da şu an Instagram'da orada hani ve hani sen fanın, sen dinleyiciler hani öz sahipaňda, iň köp sen sahipaňdan kadýanlar. O şo oluyor. Doğru değil mi? Şo oluyor. Şolara aýdasyn gelýän zat bar. Ay, esasa. Ya koymak. Yo, esasa ýa-da maslahat mı yani hemen şu durda. İçinden şolara bir zatlar aýdasyn gelýär. İstesen maslahat bolup biler, istesen hani näme üçin like goýanoklar görürüm. Hani näme üçin repostlar, näme üçin agzarlar hani näme aýdasyn gelýär. Esasa ýa-da nakıl adam bolmaly, adam boljak bolmaly, o kim bol adam bu. Onu yakynlaryny, şonu ýazma, yakynlaryny näýlep diýen. Näme bolýar näme? Yakynlar. Sinit näme bolýar? Gadryny. Yakynlarynyň gadryny bildirler esasy diýjek adam. Onu kär hemme kişäle gerek. Faýlayan kärlerini de ýa-da gowurup, süýüp işe gitmeliler, şonu ýaly kär faýlanmaklaryny arzu edýär. O esasy. Dinleýijilerine. Aýny hemme adamy kim görse. Häzirki sizden soň çykan ýaş rapperlara aýtjak zadyňlar. Hiç kim dinlemeliler. Hiç kim dinlemeliler. Öz pikirleri bilen. Diňe özüň şu taýynda näme duýan bolsa, şonu aýtsynlar. Şonu aýtmaly, şonu ýasamaly. Tejribäni artdyrmaly, öwrenmeli, köprä öwrenmeli. Diňe öwrenmeli, dinlemeli. Şol atlardanam näme gelse, säbi etme biderek näme üçin wagt diýen bizeleken. Öň başlamada känni. Bizde de kän. Onu eddenişin yerine düşýär, onuň galýany öwrenler. Öwrenler galýa. Süleyman ýene bir gedek biziň tanışyk bir gepleşigimizde hani ilkinji
Ya men ikinci mi? İlkincisi. Hawa. İkisi sağ olun onu. İkinci ol sigla. Sen onun için köp savol gelenler. Hawa. Tanış bol. Näle bizim esasy maksadymyz hani yaş dinleyijiler hani öňkü dinleyijiler sen tanaya. Ýöne hani esasan bizim maksadymyz seni ýakyndan tanatmak. Meselem sen prodüserliňi, sen saz ýazýanyňy, sen söz ýazýanyňy we galy bersede prodüserliň bilen hani kısan artistin badygyny olary şu wagtky döwre görä üstüre oturanyňy aýtmak, seni ýakyndan tanatmak bilen maksadymyz. Yani esas işle tanıtmalı. Esasy özüňi elbetde gelýän bizim mehmanymyz özüni iş bilen tanıtmaly. Ýöne bizim maksadymyz hani sizi Hawa neme doğru ya o sen diňe ekranda görýärler ya konsertde toýda görýärler. O aňyrsynda näme bolýanyny doğrudan bilen aklar. bilen aklar da şoň üçin bizim tanış bolan maksady hani sen hasam dinleyijilerine galberde de ýaşaýanky rapperler bolup bilýär. Bulan sen aýtjak zadyň bular üçin wajyp. Şoň üçin seni ýakyndan tanışdyrmak. Ne Süleyman bizim gepleşimizden sana ýadygarlyk ilki bilen tanış bol. Suýny. Hawa. Ha. Olam sen suratmy. Hawa bizim logomyz. Ballı öýde. Öýde goýarnak many. Ýadygarlyk. Hawa. We Line gözellik dünýäsinden sertifikat näme falan dinleyijilerimiz bizim tanış bol gepleşigimizin ilkinji sany SP bilen ýazyp ýene bir hepdeden nesip bolsa görüşýänçe köp sag bolun.